Salamu aleyküm vatandaşlar. Serdar aleyküm selam. Olmayadaylar. Tamam işlep görüyorsunuz. Salamu Şükür aleyküm. şükür elhamdülillah. Özüne dayanın Murat abi. Tamam iş yapıyor musunuz? Şun var ha. Sen Ha, vaktinde geldin. Şunku tema Türkmenistan'ın hukuk koruyan kurum orayı. Şular bağırda bir kurum eder. Tamele. Salamu aleyküm. Güzel kovun musunuz? Tekrar kovme. Tamam, ötümünü. şükür elhamdülillah. Ablası. Kovun musunuz? Güzel. Hoş geldiniz. Yes. Yine bir şun gepleşik geçiriyat efirde. TikTok'ta hukuk koruyan kurumlar. Şular 32 yılla ne ettiler? Türkmen halkının gözünün oğudunu alanlar şular mı? Ya da Niyaz'ın özü Kurbanguly'nin özü anlamı. Şular diktatörün esas sağeli olup karratilini sistema oňurup halky ezip, gırıp, kovup, yani basıp, yığnap, öldürüp, her zatlar edip Türkmen halkını şu güne getirenler yine şu hukuk koruyan kurumlar, organlar. Emhime teröristleri, polis zombileri, general prokuraturanyň işgärleri, kadytyň işgärleri. Ine şu barada şu guruldy bolar. Ana baş üstüne ine Serdar sen hoş geldin. Şu temada sen bizden gowulýan. Gelin başlaryň polisler. Polisler 1991-nji ýyla çeldi gowy işlerdiler. O ýerde parholuk bady, oraya köp däl, ýöne bady. Şolar näme bolsa da jemgyýetiň yani hukukny jemgyýetdäki bolýan betbaççylyklary ýagny kanunyň bozulşyny gorýardylar. Näme bolsa da şonuň bir arasynda yani arasy adamlar gaty köpdi. Hökümede işlejek, watan üçin işlejek, halk üçin işlejek adam köpdi. Ine 32 ýylda 91-den häzir 2023-e çeldi. Şu polis bölüm şol nokotdan şu nokada geldi. Näme esasynda, näme sebäbinde? Yani polisler öz yani kontrolü bolman soňmy ya şu polisleriň ýol başçylary bu torun paraxor bolan soňmy ya da polis işgärlerine diňe ahlak taýdan pes, korrupsiýoner, binamys, ýallak, yani wyjdansyz adamlar alyp başlanlaryndan soň şeýle boldy ya da şu giýje güni diktatorlar şoň üstüne işläp, gysyp şolary mezbur edip arasynda bularan basyp şuny şolary getirdimi? Ya hemmeten barmy şoň içinde? Yine Serdar näme düşünjäňiz var şu meselede? Sağ ol Vatandaşlar Murat abi. sizin öz fikirlerini. Aýdar başla. Ya. Ya ne men aýtjak bolýan. Jol ýadyma düşe işläp ýören wagtym bir bölüm başlygymız bardy. Ýakyna habaryny aldym, ölüpdir pahir. Aýdy o dünýede gidipdir her kime jogaby özünden Allah taksiradan affetsin diýeli. Şol hemişe aýdy edi bir işläp ýören wagtym Türkmenistanyň içini gereýin basyp gidipdi. İşsizligem bardy ýok däldi welin. Sonra boy adam her kim derdini jo участковый aýdy welin участковыйlaram baryp edarada aýdanlar. Hemişe aýdy edi. Yiğitler, oğlanlar gayret edin. Adamlar bilen, halk bilen gowurlaşyň. Halk parahy we boçka diýdi. Köne 30-40 ýylyň işgärdi, köp sap bilýär. Köp bilmişli, okumuşdy bir akylly adamdy, söz ýok akylyna zadyna. Şolay diýetdi. Halk parahy we boçka diýär. Halk bilen gowurlaşmaly, gowy geçinmeli. Halk bir partlasa, gümlese saklaban bolmaý, ýidaban bolmaý. Marymyzy süpürip alyp gidýär. Şoňa alyk bularam näme ýanky wagtyň aýdanyň paraxorçylyk 90-njy ýyldan soň garaşsyz bolandan soň köpeldi. Esasany näme ýene de şo döwürlerden gürrüň bereýin. Gereýin satýan biriň öýüne barýan, sen gereýin satýan üstünden informasiýa düşdi diýen welin seni ýa prokuror çagyrýar, ýa načalnik militsiýa çagyrýar. Näme? Sana pul gerek boldymy, näme gerek boldymy? Uje ýasna. Bir prokurora para berip otyr, biri komitede para berip otyr, biri başlyga para berip otyr. Odan aşağıda geçip gören участковый beýlekisi birine çäre de görüp bilen akda. Çäre görjek diýse de karşysynda başlykdy. Bar başga iş ýeri gözüňe iş gözle, işden çık, näme. Köpçülige mecbur. Köp ýerlerde dagy görýte işgärlerine ulat köwejeler baryn getirin çöplerini. Ya gaýyşnikler bolsun mysal üçin. Ina mysal üçin gaýyny bir wagtlar polisiýadan aldy, waýerna berdi, esker getirdi. Ha o Esker gowy boldymy?
Esker gelen wagty halk beter ağladı. Vay bu öň milise bersek bir ay degme ýa-da şo bir milise bu saldatlary günne berseňem peýdasy ýok. Abetden soňam studio ýerden aldyň diýse o başga nar şeyden bu narşky. Bu deregi özü belki halkyňam bir belli bir derejede günäsi bardyr. Kazancı bardy, bir girdejisi bardy, erkin 5 manat berip öwredidi. Al üstüne de goý berip oturanlaram barda. Bar şondan getir, bugün getirmeli nalogyň var, bugün getirmeli puluň var, bugün getirmeli zadyň var. Senin eden işin gerekler. Ondan gidip al, mundan gidip al. Diňe halktan almaly, diňe halky talamaly. Bugünkü bu halk talançylygy internet alemine de geçikdi. O lotereýa oýnap alýarlar, ýene bir zat edip alýarlar. Adamlar $50 bilet alýarlar. $50 diýeniň 1000 TL bilet alýarlar. Zdaçy alýan pullary utan ýagdaýynda da 300 manadyny uty. Ýani $35 birine padarka berýän samsykaly. Berýän bir aýdan soň bilet oýnalýar. $15 zdaçy gelýär sana. $35 näme gitdi? Şoň gepini diňläni üçinmi? Bu samsyklyk halkyň özünde de bar. Halkyň yüzüni ýumaly, ýöne günäkar etmeliler da. Bularyň beýdip alyp oturanyň sebäbi bu 97-98'den soň güýçlenlikden narkotik sowdasy halky yeňil eklenje urdy. Köp adamlar bu zadyň sowdasyny etip başlady, satyp başlady. Muny satdyryp oturan kim? Ýene de organ işgäri, kontrol organ işgärlerini. Muny gorajagam şo, türmäge basjagam şo. Türmäge gitsellerim türmeden çykjak. Amnistiýa düşürmeli, näet düşürmeli, adamyň golu bilen botdu. Plankesi plançamyň barmaly, ortada oturanlaram pul ýygnaýarlarda. Halkam beri gutuljak bolup bir beladan. Emmesinde de iki taraplaýynam günä bamy kadýan. Ýene beýlekler hany almasa-da keşke. Almasam oňuşduranak bular. Halkyňam şo gylygy bar. Özüňem başymdan geçdi. Bir ýerde almasaň, goýmasaň, etmeseň sen üstünden jalyp barýar, sen şo taýda uj işläňak. Ya başka ýere gitdiýerler, ya başka ýere geçirip goýberýärler. Doğru. Hökümeden muňa ýol berdi. Şu adna primerine biz aýdypatys Gurbanguly diýipatys, oğluny aýdypatys, prezident aýdypatys, ministrleri agzamyzak, yerli edara häkimet başçylaryny agzamyzak. Edenlerem şolar da, etdirenem şolar da. Prosta bulara vola berdi ýurdun başynda oturan, edeniňizi edin. Men şu taýda baky otursam bolýar togum tijim bilen edeniňizi edin halk bilen diýip. Halk bilen hem edenine edip oturlar. Derdine hiç kim dinleýär. Arzuna hiç kim dinleýär. Nire barjak bolsaňam diňe bere. Näme üçin bere? Çäre görenakmy? Çäre gördüýseňem 5 sanak 6 sanak işgär basy, oň ýerine gelen ýene edip otur awazady. Oň ýerine gelen ýene edip otur. Oň ýerine gelen ýene edip otur. Akdaşyň türmesem doly, beýlek türmelerim doly, täze gelen täzeden ütköşklik eden ama balyk kelleden şiýerdi. Kelläni ütkötmeli. Ýurdun başyna akdy. Şonu ütkötjek düzeler ýurdun içine esip bolsa. Aşyba. Sağ olun. Maksat, siz näme pikir edýäňiz? Ine soňky 32 ýylda türkmen halkynyň gözüniň oğuny aldylar. Diktatorlar hukuk goýan gurumlary, hukuk goratman gaýtyp özleri kanunlar bozup, şolary öz esasy repressiýa instrument hökmünde ulandylar ve halky gorkudylar. Intelligensiýany gorkudylar, basdylar. Ýa-ni aktiv adamlar gorkudylar, basdylar, öldürtdiler. Men ýadymda MHM'ň şäher bölüminiň 3-nji etajyndan adamlar böküp, ýa-ni izdivacystwa, ýa-ni kynçylyklara çydaman böküp özüni öldürýärdiler. Köp adam öldü. Men ýadymda aşgabatda. Niyaz döwürleri 93'den 99'a çeldi. 2002'ye çeldi. Şeyli adamlar köp öldü. Biguna adamlar. Aktif olan adamlar. Ine men diýjek bolýan adam sedim. 91'e çeldi. Son 30 ýyl aldy. 61'den 91'e. Onun ýaly ýolbaşçylar, şo polisi, MHM'ni, ýagni sowutlary, prokuraturanyň öz behwitlerine ulanmakdylar. Onu Moskwaň işem ýok, o kiçik aşagdaky polisiň edýän işi bilen onu ýolbaşçylar şol kanunlar bozman, näme bolsa da Moskwa olary seredýärdi. Garaşlyk allyk bolýan. İň halkyň saýlan nejis, korrupsioner, kezzap adamlar öňe çykyp hökümeti basyp aldylar. Birinjisi Niyaz. Diktaturaň arxitekturasını goýup ýanyna türkmenler adamlar bilen 3 tane adam bilen şonu gurup hemme zatlar özüne alyp ýa-ni diňe öz çözmeli, diňe özüni öňmeli.
şekillerini, ecelerinin, doğumlarının, kakasının, atlarını hem yere koyup, kalkoz, salkoz, şeher hem yere koyup, özüne Türkmen maşını adına ruhnama yalan kişi olup, aygaraz özünün tarihte bir şeyde bir pirişte yalı bir adam yine Türkmen halkının içinde doğulu deyip bir kezzap maşgalası oğudun koğulun kezzaplar. Yine de şu kezzap hem de basıp özünü öňe goýdy. Bolya uğram ol özünü öňe goýdy şu polis, MHM, kargolluk, prokuratura, suwtlaryň üstüne olar çalyşyp arasyna uruşturup ýa-ni özüne wepaly adamlar çekip arasy adamlar ýuwaş-ýuwaşdan kovup halkyň gözüniň oğuna aldy. Berdimuhamedov dowam et başlady. 3 etaj jaý buruldy, şoň içine girip dowam et başlady. Olam şu sistemada var ya. Ünsörüm. Niyazov yürüte antikonstitusiyon organ döwletçek bolup, döwletde halk masalatyny konstitusiýanyň ýokarsyna goýdy. Şoňa da şo ýerde de özüni ömürlük prezident edip belletdi. Halk masalatyny ýollaşdy. Berdimuhamedov näme etdi? Prezidentin gidýän diýip oğluny goýdy. Ýa-ni elinden häkimet gitmedi ýaly. Şo wagtda özüni parlamentde goýdy, ýa-ni halk geňeşini ýollaşdy. Ondan soň onam az görüp, indi men olurdum prezidentlerim ýokary bolmaly. Yine de antikonstitusiyon organ döwlet halk maslahatyny konstitusiýanyň ýokarsyna goýup, hemme aşaky häkimetleriň ýolbaşy edip goýup, özüni milli lider etdi. Indi özüne kararlar çykatdy. Sebäp olar häkimetlerden ýokary. Ýagny kanun çykarjy, ýerine ýetirji häkimet, prezident we kabinet ministrler we kadiýet häkimetiniň ýokarsyna durup, indi özüne näme etse ýertekün günü adyny arkada goýmaly diýse de biz şonu kabul etmez. Sebäp halka dip getýär. Ine rozmaradyň diýşýäli garaşyň tek eşir etmeýärler diýse, ine minimum motivler. Şu ýaly biz gözümü otursak, ay bolya arkada, gahrman arkada otursak, onu bizi katastrofa elter bol. Ondan başga bolya bir sabırlı adam bolsa, hakyky Atatürk ýaly türkmenlere ýol açyp, ýa-ni vizasy içinde baý edip, arkyndaşyna gidip adamlar çağırjyklary bilen Türkiýede dinç alyp gelip bilýän bolsalar, alýan aýlygyna. Onu uğran diýsem bolýa. Bu kezzap diňe öz şäherini gurup, öz paçalygyny gurup, öňki ministr Zawahiriňeňe kezzapçylygyny dowam etýär. Indi ulmaşdy. Ne bolýanlar? Ine şu alyp barýan kezzapçylyk işine iň esasy instrument biziň ýa-ni halkymyz galyp bilmez ýaly. Bizi basyş eder ýaly iň esasy instrument hukuk gorayan gurumlar. Ünsörüm, hukuk gorayan gurumlar hukuk goranokdy, hukuk garşy hereket edýär. Halka garşy hereket edýär. Bu hukuk gorayan gurumlar diýmeler hukuky ýykýan gurumlar. Ine şu hukuky ýykýan gurumlaryň iň bir ulusy MHM terroristleri. Durşuno terroristler. Öz halkyna garşy işleýän, öz halkyny edik gelýän, öz halkynyň içinde azwýylygy ýykýan, içinde bir-birini uruşturup, tutup alıp, ýa-ni aktiv adamlary, sabırly, adalatly adamlary tutup basyp gören gurumy ine MHM terroristleri. İkinci guruma wa polis zombilary. Bu zombi ýokardaky bir psihiktadan giden adam gurbanyny bir zat diýse böküp etýärler. Ýa-ni aňarsyn etmen ýaşynyň görkezmesi bar. Ha sen näme kellen ýokmy? Ýaşynyň görkezmesi bar. Ýöne seňem kellen bardyra, şoň görkezmesi konstitusiýa dengelýän dengelen okmy. Näme ol psihiktadan kelledi bilen ýaşyny 3-nji etagyny bökdüsen, gün bökjekmi ýaşynyň görkezmesi bar. Bu anekdot boldy bular. Maskara bar. Bu toran maskara bar. Bolýa ola psih bütün dünýäde belli maskara bar. Indi türkmen halkyna belli maskara bar. MHM terroristler ve polis zombilary. Gem şu barda guruna delin, ine polis zombilary boýunça bizim efirimizde adamlar çağırýar, men gelin kim öz pikirini aýtjak bolsa ine baş üstüne gelsin. Men ine Serdara ýene bir soru berjek bolýan. Serdar, ünsörüm, siz işleýäningizde, siz ýalnızca bir zat geçdiňiz. Ine stavka wa şu stavkany köçede ýygnamaly, ýa-ni gaýyşlyk bolýan, mentler bolýarmy? Şonu ýoluşyny bermeli. Şol hakykatdan hem sizi işlerinizde barmy diýä indi döwlet başladym şonu. Häzir anyk bar. Häzir getirmeden işden gitmeden. Şeyler bir zat bar başlaň burada uzakrakdan mikrofonu açdym. Eredin bu deregi öňden baby, ýene soňky döwürde has hem güýçlendirdiler muny. Elbetde ki
şol getirip berýän ýa-da getirip bermeýän hemmeden bir gözüni aktyryp ýatan bir gözleri aç göz bir paraxor däl-de ýöne şu içlerini, barlary, ýöritelerini spesialne etdirýärler şonu. Gitmeli, getirmeli, almaly, urmaly, ýençmeli. Ýöne kejje bir mysal getirjek. Ýyl näçe 2003 midi, 2004 midi? Neme boldy? Meni bir 2004'ti. Meni bir starşy участковый bellediler bir ýere. Şonda ýardym üçin şo territoriýadan dip olanlaryň biri parada etdi, biri otpuskada, biri nemede, odan 4 tanak territoriýa 4 участковыya bölünin. Häzir o territoriýada 10 adam daha bar gerek. 10 adama paýlapdyrlar. 300'den gowrak 400'e ýakyn adam boşap geldi. Onu täze karar kabul etdiler. Nämemiş? Her bir türmeden çykyp geleni dele döretmeli. Türmeden çykyp gelenlerim kim? Öýüni satyktaran, gereğin çekin, ýaşamana ýeri ýok. O zaman gaharym geldi benim. Sen berýän aýlygyň dedim palança mana 3 milyon 4,5 milyon näme aýlyk berýärdiler. Berýän aýlygyň şu. Buların her haýsyna dele ve jelmeli deleň içinde bir giden kagyz bolmaly, blanka bolmaly, surat bolmaly. Sana otursan aýlygyňa ýetjekler. Ýetjekler muzady näme üçin etmeli diýende goklaşanna. Olagan başlygyň ýanyna girdiler-de, eşandan soň pamaýmy uzaga gitmedim men. Näme diýdi territoriýaňda? Bir dokumenti kem kompýuterçi ýokmy, birinden gorkuzyp alyp bolanakmy, birini ettirip bolanakmy diýip yo edara başlyklary görkezme berýär şeýle açyk-açyk. Gidip etip bolanakmy, alyp bolanakmy, birini gorkuzyp bolanakmy. Открыто gidip ondan halky tala diýip otyň diýilýär-de. Ber onda peçadyň aşa kagyzyň aşagyna ýaz kagyza men ruhsat berýän şuňa talançylyk etmän aşagyna goluňy çek peçadyňy bas diýende beren jogaby sen bilen oňuşmaýas, bar özüňe başga ýer gözle ýa-da işden çykdan jogap boldy. Bunun nemesi ýok. Bulam iň bärkisi prostoy primer bir edara biri başlyk boljak bolsa ministrlige baryp para tölemeli, plança $1000. Ondan bundan karız alýa bir ýere başlyk bolýa. O baran başlyk bolup edarasyny diklemek bilen bolanakda men plança $1000 pul berdim. Şo pulumy ödeýinçem men bu edarany gerek bolsa kerbjine seli sataryn diýe. Juňalak düşünjeli adamlar bar ýurduň başynda şu wagt. Näme garaşjak bolsam? Ýa-da prokuraturada işläp beren, ýa-da komitetde belekde işläp beren, kime seretmesen, kimin enesi atasy gereğin satyp ýaşaýly bolar bolmaz işler bilen meşgullanyp müňlerçe pul gazanan bolsa, ay oglum prokuror edeýin, oglumy suda edeýin, oglumy ýene bir zat edeýin, gyzym bir zat edeýin. Iň bolmanda meni gorar. Hor bolmaz. Parasyny alyp oturar, gününi gowy görer. Yo, Svadba Balzaminowa bar 120 mından Tsarskaya Rossiýada bolup duran zat nämedi? Gyzy enesine maslahat berýär. Şo sapojniga äre çykyp näme etjek diýe. O günüňem görüp bilmersiň, hezetip ýaşaban bilmersiň. Ondan o plankese äre çyk. Ol çinownik bolup işleýär, para alýar, awraýy bar. Şuňalyk bolup gitdi biziň ýurtda. Kim haramçylyk edip para alýan bolsa awraýly bolup gitdi. Hakyky dogruçyly adamlaram bir awra etdiler. Bir zat gepleşek bolsam bir güni 2001-nji ýylda bir ýaraglary barlamaly komanda geldi, av ýaraglary. Biriniň adresine barsam öýde hiç kim ýok. Anyklap otursam bolsam nomerymy goýup geldim. Ýaragyň eýesi gelse men bilen habarlaşsyn, şo ýarag näde anyklamaly. Bolmasa da izdimat etsek diýsek, bana jaň edýär damaşnyma, öýde menem o wagty jaň edýär-de näme sen diýe prezidentine garşy gidýäňmi diýip. O wagtdan upravdel şo belät häkimlikde şoladım. Men işleýän ýerimi bilýäňmi? Sen men kimdigimi tanýaňmy? Sen kim bolandan diýdim, senen bir hökümetiň Türkmenistanyň grajdan dälmi, raýaty dälmi diýdim. Ýaragyň bar bolsa tertip düzgüne uýmulu bolarsyň diýse, aýdan gepi sen prezidentine garşy gidýäňmi? Sen prezidentine garşy gidýäňmi? Näme etjek bolanyna? Saňa anarlarmy, maňa anarlarmy diýip. Ýok, maňa anaryn sen diýip. Aýdylen gep şo. Diňe gorkuzyp gezýärler. Diňe ondan bärse emmesen, sen kim, men kim? Men kimdiňi bilýäňmi, meni tanýaňmy? Tizarat Türkmenistanyň halka ahyryň bildirer. Näme diýip bugün Türkler aýdyp otyra. Erdoganyň eline bir janavar bardy diýe, janavar diýen ýa straşny bir jywotyn da gorku janawary bilen halky sakladyň diýe. Ýöne bugünkü günde diýe açlyk janawary hem geldi diýe.
halkın içindäki bu açlyk korkusy, gelecekteki açlyk boljak korkusy, sen korku janawaryň sen bilen bile iýip ýok diýip otylar. Türkmenistanyň halkyna da boljak şo, ýurdun başyna geljek. Nesip edenden. Yaxşymysyz Murat? Salam aleykum. Yaxşı özüň näme? Nasılsın? Yaxşymysyz? Normal. Jaňysam Fatma apa sizmi? Men. Barmysyňyz? Maňa jaň edipsiňiz öňün. Ettim dönüş yapmadınız. Ay häzirki günler yaman işim köp ýa diýen gijelerini ýatym okramadan bolansoň. Hem rozayım Gün tutak eden şey. piyan ýaly edýän, ýa-ni kellen işleme. Bir topar işlerim bar. İyi Yes, sağlık olsun. Sağlıkdan erti ýatyn güleşär telefonda. Tamam. Tamam mı? Aha. Näme İstanbul ili näli? İstanbul boladı. Bolady. Indi depremler ýatışdymy indi? Gowlaşdymy? Yok İstanbul'da bar bellesi yok. İstanbul'da Evet. Karaşok. Garaşýarlar ha adamlar. Kaçan bolacağı bellemez. Ay Allah orasın hemmeňizi. Allah korusun. Allah orasın. Sağlık olsun. Allah'ın elinden mesi. Aydanyň bolsun. Gelin yakşımlar. Gowy, hemmeti işlepýär, hemmet okapýar. Yekemen ýanky öýde işe giden gelýän, turmuş edýän, siýasat edýän, aýgara oturandyk da. İşem yeterlikse de Ýa iş köp. İş gat köp. Menem gitsem mi de oturtman? Türkmenistana mı? Aynı barmaly, barmasak bolmaýar ora. Agaç yok. Barıp narda etmesen berdedenin peydası yok. Doğru diýär. Naraya gitmeli, adam toplamalı. İnşallah. Bunların bu ev oturuşuna internetin hem nimesini düşürdüler. Adam tek gepleşip olmaydı. Ay gorkarlar da bular. Gorkarlar gitmediler. Pensionerlere gidin. İşte pensioner rol sedin desen etmediler. Ay neme bizim halkımız aktif däl şu bir etdirmeli, bir öňe düşüp ölmeli, bir öňe düşüp vurulmaly, bir öňe düşüp ýol açmaly, bularym izinden ýanky diýär. Bular düşünen ok. Her kim bileje ýapyşyp etsek, hiç kim diýmeýärim gaýtyp, hemmeme dinleýärler de bize gulluk edýärler. Hiç kim öňe çykan adam gollanok. Gaýtyp üstüne söýýärler. Ben bir zadan imemen. Meclis dedi. Aksakallar nimesi dedi. Hem aksakal içinde hatın yok. Bu nereden geldi? Dengleyemezse. Ay ol aksakallarım aksakallar. O çağıcık ýaly. Gahryman kadam bük nime etýärler, o Hudaý saklasın. Maskara. Dünya maskara bolduk şol. Biz var halk bolup maskara bolmadyk. Bizim parlamentimiz maskara boldy. Bizim häkimetimiz maskara boldy. Neredeki oturanlar maskara. Bizim arkadağımız maskara boldy. Bizim arkadağı ýanky ol süplük özüň olup bilmeýän ahartyna şermende maskara boldy. Biz halk bolup maskara bolmadyk. Ben size buradaydım. Halkymyzda bir diğer ýazat ýok. Ine şu adamlar bizi maskara etdi. Avsunum oğlunu öğlentirdi. Şimdi gelin üye gelen son daire çalıp müzik aytmalı ya. Bana videosunu koyverdiler. Arkadağım dedim. Ben ettim, ben sizlerin yok başladım. Bu nereden geldi arkadağım? Sizlere nimiş etti bu düme? Pulunuzu ýipiyor. Pulunuzu. Tamam. Öz şäkerlerini urupyor. Niye de karasayam arkadağım dedi. Kanım depem oldu menin. Indi bizim halkymda düşündirmeli şol atdary. Olur düşünen ok. Kim eline tayak bolsa, kim ýanky kezzap bolsa, eline tayak bolsa şonu gollap, böküp tant edip daşyny aýlyp berler. Hakykatdan kösenýän adam hakykat aýtsa onu söýýärler. Şo ýaly bir ters tarapy gitdik-de. Şonu düşündirmeli. Doğru diýem. Düşündirmeli. Näsip bolsa baraberin öňkü hakkymy ýam aljak men alyp. İnşallah hemme haklar arar. Oturmaz. Öňkü 4-5 ýyllap ýazan
Nimelerim baralı. Kaydan vakti bitesinin atveti gelen açtırmadım. Barıp açmasam. Nime yazdılar, nime koydular. Hmm. Sağlık olsun. Bolya sağlık bolsun da olacağım. İnşallah hemen gowur. Bize bağlı hemen Allah. gowur. Samalota minel de kalanını göremizken sonuçladılar. Awa, inşallah. Ay hele sağman geçirin özünüze yakşı karan. Bolya sağ olun. Sizden bir özünüzü sevdim. Goran özünüzü. Erki Nasip. canlı şart. İnşallah. Meyle. Aha inşallah. Sağ olun. Hı hı. Devlet hoş geldiniz. Emir hoş geldiniz. Burun musunuz? Aman mısınız? Armağan işler bilin. Assalamualaikum warahmatullahi. Balkme selam. Bağ mısınız? Şu Google yadayla sağma iş yapıyor musun? Avu. Bana mesele ne de? Mesela şunki tema yine 32 yılda hukuk koruyan kurumlar, yani emniyet teröristler, polis zombiler, prokuratura, kadiyetler bizim halkımızın gözünün oğudunu aldılar. Bizim halkımızın intelligensiyasını, yaşawanlary özüne durbiljek, yani hakikat etsejek, adalatly etsejek oğlunları basıp türmeye salıp, käbirini yok ettiler, käbirini çıkarıp daşına kovdular, käbirini türmede saklap ýörler. Indi şol iksani kezzap diktatorlaryň elindäki esasy repressivni dubinkasy şol hukuk koruyan gurumlar. Ne şular hakikatdan hem halkın gözünün oğudunu alırlar şuların bolonu için bir şuna geldik mi ya da yine şular hiç yeri tesir etmedi, halk o öyle korktu mu ya da diktatörün öyle şöyle şişlerdi korkutdu mu halkı. Ne hemen sebebine biz şuna geldik. Şuraya ağır güne. Hem bir taraftan korkya, ortaya çıkman korkya, bir daha da koşulman korkya, hatta komşuyma da adamlar gelse, yani polis ya uçuşkoğu gelse, şoňa sokulmany, oho sen näme diýen? Bizim konstitusiýa maddasynyň 3-nji maddasynyň esasynda biz goşulmaly şoňa. Bizim jogapkärçiligimiz bir ýerde ýagny kezzapçylyk ýa bir ýerde kanun bolsa biz grajdan bolup şonu duruzmaly. Bizim borjumuz şo. Biz goşulmaly. Uçuşkow näme esasynda geldiň? Näme sen onu taýýan ýa näme beýle güdük gurulşýan? Näme sen bunu akçak bolýan diýip goşulmanyň geçen gaýtyp otyrsa ay bir poh bar da şondan gelendirler. Bolmasa gelmezler diýip öz halkyň wekiline, öz goňşymyza söýýär. Näme biz şuna geldik? Şol polis, MHM, yani prokuratura, sudlar şuna täsir bar, şuna gelinmedi. Ya da onun günäsi ýokmy? Şu arada. Birinji polisden başla. Düşündüm gada bize Atawamyň sözü var, balyk kellerinden poğsaq diýär. Balyk kellerinden poğsamaň sebäbi näme? Şu ýokardaky diktatorlaryň sebäbi bilen prokuratura, MHM hemmesem şolaryň görkezmesi bilen şolaryň ýoly bilen elbetde bizim hem grajdan halk vatandaş olarak öz hak hukukumuz var ýöne näme üçin talap edilýärmiz o. Men düşünjüm murada birinji ýylına 2008-nji ýylda Guran Berdimuhammedow Türkmenistan başyna gelende şo wagt aýtdy. Men şo wagt Türkiýede edim. Prezident bolman geçip kasam edenne. Men Türkmenistanyň ýoly bilen ýörejek şu adalatly gowy ýollyk diýip düşünýän diýip. Yani köp sözler ýazma şonuň ýöne şöýlenemedi. Onuň bägde Türklerden siýasatçylar ýan bilip durýan näme nälik bol. Umuman aýtjak gören gada yani balyk kellerinden poğsaq yani
istenen prokuratura, mehkemede öz kellesi bile işler tutup basıp kapıp ya hiçbir vatandaşımız, hiçbir halkımız adamlara ziyan edecek, ziyan edeyim gibi de ne okuyor. Sistema, bilizin sistema, yanlış sistema adam gada. Yani prokuraturalar yeneler sen aydın ayağın komşumuz polisiye gelse, uçaskoya gelse, näme üçin kaptanna komşuň haklydygyny bilbem, ýanyna baryp goşulyş bilen okdiýaňyza dogry aýdýaňyz. Se adamlar bir-birine inanmana, bir-birine inanmana, bir-birine nadis etmekden gorkýar. Onam kim oýup gitdi? Sapamat, o mena Türkmen aşdýama, o Türkmen düşmany, Türkmen aş bolmana adam münasip bolup bilmeli ol adam. Ol adama Türkmen aşı diýen adam Türkmen düşmanynyr. Se 90-90 ýyllar şol adam hakiki Türkmen aşı bolansa biz bugünler böyle sürünüp böýdüp kösenip Doğru. görmezdik. Doğru diýem. Se 90'lardan bäri biz 90'dan öň saýyzyny böyle gorkak ya bir-birimiziň arkanda durman o zat böyle bir halk dälgam gada. Yo belli değil mi? Gaty betdik halk. Diýine bir zat diýip böküp turup Hawa. diýedik. Akam Ne orýa üçin? diýip. Hawa. Bunu Yani yani masal bular derecesinde değil mi? böyle bir-birimize iňmäksine ýekece primer da o zatda sadaka zatda gürlemäni gorkýar adamlar. Gürlemäni gorkýarlar. Men diýeň, hem üçin böyle, hem üçin öyle hiçbir neme de ýok. O adam ýok, sorýan ýa bu polisiýe sen näçe gürleýän demek ki adamlar da şonu ýany gorkýar. Şonu ýany gorkýar. Onam näme şol sapamadyň döwüni sapamad 90 ýaşdamy Zavasovka goluna 90 ýaş, 96 tapamam, 90 ýaşda. 90 ýaşda. Şondan soň galyp başlatdym gada men düşünüşüm boýunça ýani bilemem, ýani illeşmem böyle kadar. Şondan galyp o Zavasovka geçip Zavasovka bolan ýadyny näil tapamad söz berip tüzeder sene dersen men öýüňe dagalyň, men öýdüm. Soň ýuwaş-ýuwaşdan şonu başyny gurnanlar, yeneleri çöpläp başlanyna han o adamlardy. Han o nemeler näme üçin ýöňe, näme üçin niýe gitdi? Han o adamlardy, han o adamlar oňa inanmyş da oň arkanda durup ýürümüşdiler. Doğru. Yani bunu kim kişi bilýär, yani bir ağzından çöreýän adam, bir kelletini işleden adam bilýär, ýöne gatul gorku adamlar bar. Gorku bolmam yani bu arkamda ölüm diýip köçäjike gıýgyrypdy, soňam yani geler akide 10 ýaş utkazatdy 5 ýyl basar şo seni tutup soýup asmaja belli ýöne bir adam, iki adam, üç adam bolup murada ol işler boljo belli däl. Yani men düşünüşüm şu murada soň size bir kısaca sorum murada köp dinleyen takip edýän özüme durmada şu aktivistlere goşulanmak ýöne ýüregim bile golleýan, canım tenim bilen näme kömek gerek bolýan canım tenim sebäbi düşünjem. Ýöne öz dogry aýdym, özüm goşulylanmak namakly, yani bir aýratly, yani gorkak edýän. Her kim goşulmaly diýen. Gorkaklygym däl, özüm şöyle düşünüşim boýunça şu diýen goşulmamyň bir ulokan täsiri bolmaz diýip. Ýöne bir adam ýörese Türkmenistan içinde bir adam ýörese ikinji bolup ýöremese menem. Yani umuman aýtjak bolan yani biziň azyk halkymyzda da bir azyk düşünjezlik bar yani. Ýaly bu arkadaş oğlundan bir aýtdy 30 ýaşynda näme segdar diýip şunu düşünjeli zat ya oluyor. Men edil bir 2 ýyllıkda Türkmenistan daşyny bolýan
Bizim yaşlarımız absolut murada kendi düşünce yok. Men özümüne Aşgabatda 25 ýylyna garaşdyrlykdan işläp bardy. Bizim yaşlarımızda bu ullokan kendi düşünce yok. Düşünce sebäbine ene sene Fransiyada 7'den 70'e bir kiçire uğrunun soğuk göre siyasat meselesinde. Yine ya berde Türkçe siyaset meselesi. Öz düşünce naydı bilir. O öyle bu böyle ya öyle. Bizler 30 yaşa gurluğu gidip gelip öylünün yaşı onlardan sonra siyasada ne düşünýän? Siyaset diýmek näme diýmek? Sapamat bolmaýa Gur'an ulumy hay soray ken aýdy bilmezler murada. Olam näme media ölü, Tamam. sosial media yok. Her kim şu gapdynyň daşduruny düşünýän aýtmalar düşünüp görüp zady. Tamam. Yani soruňyza edil jogap berip bildim bilmedim benim öz düşünjemi aýdan ulatyyorum da murada olyny biz şu korkokluğu 90'ýyldan bäri gaty uly hak ederek gelýär. Onam näme sapar murat gözümüzün oduny alyp gitdi diýen ýaly gözümüzün ozadyny alyp gitdi dagy korkokluğuny. Doğru. Bana şöyle düşünýän murada yani başga näle Ve şurada akmak sürer döwran ipýadya özü türkmenmaşy ödidir onun ýa-da. Şunu men alışýarmyz döwlet. Türkmenmaşy özü diýdirdi diýip Türkmenmaşy özü diýdirip bolman halk bolýar ýa-ni men Türkmenmaşy diýip ol adam o ady halka men pigamber diýjekdi özüne o özüni Hudaý saýdy. Ýa-da men peýgamber diýädi. O meslikden ýa gözü gızardy oňa. Olam näme emir aýdýan emir men düşünýär dogry aýdýan sen ýöne men halkyňam günäsi ýok diýem o halkym ine biziňem günämiz bar. Ýeke biziňem günämiz bar. Näme o sen ikinji sene özüňe pigamber diýdirip ýa sen özüňe Türkmenwaşy diýdirip Türkmenwaşy adamyzy nädip münasip boldun Türkmenwaşy bolsaň o millet nädip bördip aýdy bilen adamlar liderler bolmady men halkyňam günäsi ýok diýem o halkym elbette düşünce gapdalanam ýanky alak neme siyasat gapdalanam az goşok wagdy görünýär. Yani men o zat ýöne biziň asyl gorkok millet däl ýani ata-babamyzdan gelen gorkok millet däl bir azajyk bize wara azajyk bize şu ey türkmen oýanyň ey bir gelin özümize geleliň näme üçin akmak sürer duran akyllyň hayrany bir iki sana çala soğuda adam bizi maskere edip böldü azıcık Türkmen'in paddeş gidip bana azıcık ayak alıp arkasında milletin arkasında dursa Döwletin aýdan zady şol bir öňe çykyp hatça bir ädim edip görkese gidip hökman şonu ýeňmeler. Ine o ýerde bu ýerde bir kiçirak ädimler edip görkese gelin galyň ýanynda durun hatça diýse halk aç önünde bolsak. Sebäp anam gitti. Dogun ananok. Enata çağatyn ananok. Çağı enata ananok. Biz wara ahlakdaýdan ýykyldyk. Şu göräp dursaňa ýykyl büdüreňe, büdürüp ýykyldyk da mumya bolup gidýär. Men dinleýän köp türkmenler dinleýän, türkmen olanlary. Alaýda Aşgabatdy, ahyl töwerekleri näme usaňy gerekmiş ol. Näme orta çykýan. Bu ýal asmanymyz wazat diýär. Ýöne Aşgabatyň durmuşy bilen oğulun durmuş diýende bir näçe esse pes oğullarda köçe ýok. Aryklar dıkyk, kanallar, heýkeçler, howlular hemme zat bagly. Ekrançylyk bolanok, günüňok bolanok. O ýerden ýanky baýlyklaryny alýarlar. İksan haramzady. Şo ýerdäki Liwa, Mary welaýatynyň baýlyklaryny alýarlar da satyp zat edip pullar ogurlap Aşgabatda guluş edýärler. Näçe Liwapda eden oklar, näçe Mar halkyna bermek. Murada ýa emir bu jogap berenim. Emir sen aýdýan men daşyryp Amerikadan o neme getdi. Men o düşünjede aýtmadym. Ine şöyle premier getireyin, misal häzir ine erti bir gün bir mehmeş ýa bir ozatdan perawod etse däre Gur'an ulyny perawod edip dünýä basynyna, dünýä mediasyna öküzip ey Türkmen halkymyz, ey bir ýerde Türkmen bolsa artyk ine böýleden öwsen şemal böýleden öwsmäne başlady. Artyk
gelmeli. Öz vatanımız, demokratiyamız üçün görüşmene başladık. Geçen geçti bilip deyip bir Türkmenin arkasında durup, Türkmen halkının arkasında durup şunu yani bir lider bolsa da Türkmen halkın böyle halktan ütüşük millet değil o. Ya böyle halkının Türkmen halkının ütüşük yeri yok mu? Yani aytacak koyanın biz bire önenemiz o. Ağintinen Diňe önenemiz. sen Komşusysyny halyňamy döwletmi? Döwlet. Döwlet Bilmedim sen bana şunu. Sen aýdýan Türkmenistan içinde biri gelýän, Xitayda biri gelýän de. Häzir men aýdýan Türkmenistan içinde ýol köçäçik Aşgabatda deli köçäçikler $10.000, $100.000 berjek diýsem maga ýok agam men goşulmaýyn diýmeseler wara 100'ün iki adamın ýol gideldiğinde emir. Seawy aňryň ýagdaýyň, aňryň psikologiýasyny bilemok. Bilmeýän üçin mine sen şonu ýar gorky var, şonu ýar düşünjsizlik var emir. Doğru. Ulu hormatlanýan Emir, siz efirden çykyň gaýra dedim. Biz efir dowam ederiz. Aýçaklardan bolsa 30 sekund aýdymda efirden çykyň. Hoş geldiňiz Asaşy bayram. Assalamu alaikum arkadaşlar. Wala, wa aleykumesselam. Emir, onu men sizi efirden çykarýan. Geleňiz üçin sag bolun, pikiriňizi aýdýanyňyz üçin sag bolun. Mada. Ha. Men efirde meşwa o efirde. Mada seni bir haşla YouTube çıkarsan gaýrat etmeň nemelem podur çünkü ben ağırlam zatlım innen bir orgun işlep ýörenlerken soň Bor. Nuna şaka aşe diýär. Yani men onlardan gorkmakda dederle gerek yok. Yani men ol gorkulumu yanlış düşünmedim arkadaşlar. Gorkulumu da öyle düşüncelerimi aýdýanydim. O zaman da bir sorum var, sana var bir kişi sorum var. Sen aýdýan biz ýurda barmaly, ýaga galmaly, ýurda barmaly demokratiski dialog bilen çözmeli, agdarmaly diktaturany ýaňdam gada. Vada o düşünjäňe men şöyle düşünýän, ol bolmam diýen. Ine meselesi misaly ine Lukashenkany ýagasyz köçä çykyp demokratiski saýneme bilen gidirjek boldy. Bolmady dogry. Ukrainada nemäni köçä çykyp demokratiski kowjak bolmady, eline ýaga galylar bolýan näetdi? Kaçıp gidenler. Yani aýtjak bolan bu diktaturany ýaga galyp çykmadan bulan ýagaglary, bulan adamlar ekän. Ýaga galyp çykmadan bu diktaturany ýykyp bolmam diýen. Bolmam kadar ýykyp bolmaýar gada. Sen aýdýan elbetde kanaşna ganun hükümän dialogly demokratiski köçä çykyp wybyr geçip onu ýana ýagdaýyn tek bizim milletimiz azık izrakda daýym gada. Ýöne açan şu adamlaryň degnasyny degip adamlar bokurdana gelip eline ýaga galyp çykmadan bular gaçyp gitmeýär, bular tutup bolmaýar gada. Çünkü bular näçe ýyllar, näçe bilen okmy Obama'sı yine Euro oda Saýudiýa odatlar yani Guran ulun yani diktaturadan yani milletin ne yaptığını bilen oklum mu? Bilýärler. Yani dünya bilen okun bizim şu istiyoruz. Guran ulun şu istiyorunu bilen okun. Bulan karşısında diyalog bilen demokratiski köçä çykyp bular agda bolmam diýip düşünýär men. Doğru pikir. Men şu soru YouTube'da gowy jogap berdim. Egerde heretden şu ýerde YouTube'da ýaman köp videolar bardyr. Ine gysgaça jogap berdim sen soruňa. Biz baryp şu ýerde şarikler alyp gül alyp olar bilen gülüş dialog etmäne bardy. Revolýusiýa diýmek eýýär uly gapma garşylyk diýmek. Bir ak zat we gara zat. Bir adalet bilen zulüm arasyndaky görüş ol. On dialog bilen nimet bolmaýar. Here biz näçe dialog ýerdi ýa çykyşlarymyzda, näçe teklipler berdik, näçe haýyşlar etdik.
näçe konstruktivni tankitler edip ýollar öküzük. Şonu egerde Gurbanuly edinme bolmasa, onda öz agraýamalardy, halkyň agraýamalardy. Bu gowul kolatda bizim ekrandan giderdik. Eden olur. Ve onu eden ýagdaýynda halkyň pulunu orlamaly, halka kömek etmeli, halka hyzmat etmeli. Onda o gitarasy bilen ýa-da giýje uny gitar çalyp bilmeýär. Başlar öýüne getirip o jins taýdan, moral taýdan gaçan aýallar öýüne getirip onda ol hökümetiň we halkyň ona jogap bermeli bolýar. O zatlar gerek ýok. Ol bu toran kezda. Onda adam şekil galmady. Psikitadan kellesi giden. Kim halkymyz ölüp tuğka, halkymyz kösent tuğka, halkymyz daşarky döwletlerde zähmet migrant bolup iň kwalifikatsiýasy pes, hünärli pes yerlerde nelegal işläp kösent ýörkä öz milli lider edip öz şäherini gurýar, arkandaş şäher. Kim şoraýar ki zapam dünýäde. Demirali Koreýanyň ýollaşsam şonu eden. Öz şäherini guran o. Halk gözünün vakti halk bilen ýanky bolýar şo. Ine bu kezda halka tüýkürdi. Helleşenil dip geçýär. Halkam gyýgyryp ağlap otyr. Anaň ine ýollar aşak bolup ağlabam gördüler ekranna. Adamlar, türkmenler Türkiýede oturup ýanky iki aýagyna oturup çöküp onu meş bolum ağlap dilek gördüler. Ünfermede. Ol öz halkynyň halk milli lider diýerler, ol öz tohumnyň milli lideri. Ol öz tohumnyň diktaturasyna goýan adam. Halk bilen işi ýok. Kezda, bu toran kezda bizim soňky pulumuzy ogrulasa da ýene-de ogrulardyr. Gaty dogry. Biz şunu köp bilen goparmasak durmaýar şu. Şunu var bir ýa-da ogrular öz goýsaň ýene öňkürlik bolýar. Özler goýsaň öňkürlik bolýar. Ogrular özüne aýrybam ýerinden goýsaň ýene öňkürlik bolýar. Şu tohum bilen ýygnamaly. Bir halkyňa jogap bermeli. Ol bir. İkinji, biz şaryklar bilen güller bilen ýeňjek diýenler. Bize köp adamlar gerek. Kaçanda köp adam olup baramadı. Elbette bize karşı bu yaragan, spesnagan taşlar ol. Namart, Gurbanuly gahman arkadan diýip ýörenler öňe çykyp halk urur. Elbette. Ýöne halk köplükde. Halkam galyp olaryň elinden yaralar olary atar. Näme boldy Ukrainada? Ünferin bolsa, yaragalmadylar. Şolar yaragalyp atyp, ýa-da Rus spesnagy gelip Ukrain spesnagynyň eşigine geyip, aratyna ýep, snayperler atdylar. Näme etdiler? Şolaryň elinden şeýitler alyp, şolaryň yaralar alyp, olara garşy gidip gaçyrdylar. Gaçyp gitdiler. Halk üýüşmeli. Halk ine 3 milyondan ýokary. Meni hatap etdim. 9.000 MHM var, 14.500 polis işgärleri var, gatyrysa 3.000 tane prokuror işgärleri var, ora gaçýar derol. Kadetler derol gaçýar. Ine bizim öňümizde durguljak bir 25.000 adam var. Olar 60-70% halkyň tarapyna geçjek. Hakykatdan hem durup biljek adam bir 6.000-7.000 adam. Ine şu garşy näçe ming adam galdyp şolary gaçyrýarlyk bolýar. Özüň aýdamy. Diýmedim diýende bir 30-40 ming 50 ming adam alsa, şol 6 ming adama özüne yer tapmaýar, gilinjek ýerini. Elbette atar bir 5-10 adam atar. Ýöne soň özüni halk köçede ýyrtar şolary. Elbette. Olar sinan şak bolarlar. Elbette bilen gülren barmaz. Taýaran barar. Elbette. Ýöne şu noktada barmaka biz protest et görmeli. Biz partiýa registrasiýa görmeli. Biz kanun ýollardan ýörek görmeli. Onsoň biz yara almany ine OON'dan, OBSE'den, Ýewropadan, Amerikadan Ukraina haýyş edýär, haýyş etmeli. Gelip goşunlaryňyzy goýup özüňiz nablüdator bolup, biz partiýa açarlar, zakon kanun esatyna gidelik, konstitusiýa esatyna. Gözüňiz bilen görüň şu zatlary. Onu edem zokmu? Bize yara verin, biz terörist bolasımız gelen ok. Ya boşluğunu koyup bizim arkamızda dursun, biz şu yerde protest edip protesti usulün, sayılorun usulün şunu çalışalım. Deyip şey direkt oluyor. Onu
halkyň ýygynyň gidýär hökümetler. Ýöne bir tane gurbanyň ýygynyň, bir tane döwletiň ýygynyň, bir tane asasyň ýygynyň giden ok. Gynasap. Şeýle. Umuman biz birleşmek birinçi. Birleşmen diýelim 100% adam birleşip bilmeýär. Sebäbi ine sen diýişiň ýaly sen aktif ýöne öňe çykan ok häzir. Biz haçanda ýöremeli bolanda öňe çykan aktivistler ýüzüni açan aktivistler çykar. Şo ýygyna ikinji ýatda bize adamlar gerek. Biz gollap durur ýaly. Rahat bolsa akamyz tutur ýaly. Kimde kim 10-njy ýatda bolar, kimde kim 5-nji, 30-njy, 100-nji ýatda bolar. Tapawut ýok, bize adam gerek akamyz. Biz özümüz daş edýär hemme-de. Atsalar atıp görsün, biz şöyle barýar. Jurnalistler amal hemme şu dünýäde bir zat bolsa atyp barýar şöyle. Hani etsinler näme dünýä bolsa. Hormatly vatandaşlar, aşağıda ýazyň egerde DVT topary we aktivistler Türkmenistana girmeli ine planyndy girýär. Gelin hemmemiz girmeliýiz. Kim girebilecek plus koyun. Ya da komentar ýazyň. Halk taýarmy şu halkyň bir 5% taýarmy girmene ya da her kim aýya ýöne hiç kim girmeýärmi? Şoň bir öz pikirlerini ýatsaňyz biz bir bilip kalýar. Siz girecek bolsaňyz plus koyun. Yok girebilecekkä bolsaňyz minus koyun. Tapawut ýok, sen namat bolduň däl. Mümkin bir işiň var ýa-da taýar däl. Onu düşünüpdi, tapawut ýok. Ýöne biz statistikany görmeli. Näçe prosent doğrudan girecek, näçe prosent girecekkä. Yani TikTok paylaşım kıyın görmem. Asaşı hoş geldiniz. Salamu alaikum vatandaşlar. Salamu alaikum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Düşündüm valla. Bu sağ ol işen valla men çıkak göre. Bolya sağ ol. Gelin için, kırgaydan için. Gezme şuraya. Sağ ol. Murad ağa seyredin. Men pikirimçe var şu iki tane vilayet var da. İki tane vilayet en aktivni vilayet. Mar ölen levap. Şolar ölen bir zat edip işlemeli. Esası şolar var ha. Buntam nimedim şo taýda turýada. Marda we levapda. Şo iki tane halk şolar var, iki tane nimeler gitmeli Aşkabada, çende gitmeli mukadiyen. Doğru. Aynı Aşkabada hemmerde gitmeli şöyle metel çözülýär. O levapda çözülmez. Yöne levapda başlar o. Gatda ol diýär. Assalamu alaikum, hoş geldiniz. Adım görünüyor. Zolatoy. Salamu alaikum vatandaşlar. Меня көрсетмейді, не покажет у меня. Видно, все равно золотой написано. Хош geldiniz. Да. О чем-то, что смысл, я вообще не понимаю, что демократия или как там, что там у вас, Туркмения? Вы откуда сами? Я из Бишкека, Кыргызстан. Кыргыз. Да. Салам алейкум. Как дела ваши? Салам алейкум, брат. У нас тоже несколько раз выгнали мы президента, вот несколько, 3-4 штука президентов, потому что мы недовольны, люди недовольны были, мы выгнали, потому что они воруют. Из-за этого мы выгнали. Мы правильно сделали, у нас свободно. Сейчас Джапаров отлично работает. Машаллах. Да, у вас сейчас президент, у него сын, да, наверное, да, у него сын сейчас. Да, у нас называется двуголовый президент. Они оба руководят. Он спрятался. Да, я понял. Он там наверху, но он вместо президента ездит, на собраниях участвует, решения принимает. Короче, как президент ходит, все делает. Нижний — это свадебный генерал, сын его. Он официально. А на самом деле тот старший. Поэтому мы их называем двуголовый президент. Да, я понял. Вот сейчас еще один у них есть. Трехголовый выйдет. Его племянник. Не племянник, а его внук. Вот тогда будет трехголовый президент. Ну, сейчас жестко держит, это некрасиво, так не надо отдельно, как вот этот
Корея. Как Корея, вот отдельно, вот это не надо так. Люди свободно жить надо. Женщинам запрещает одеваться там серьги или что там, как там. Я не знаю, вообще-то это жестко. Люди бедные живут. Я понимаю, некоторые вот этот YouTube смотрю. Короче, отдельная изоляция вот Туркменистан, я знаю. Да, брат, ты много чего не знаешь. Мы тебе много чего можем рассказать, но нам стыдно рассказывать. Но мы сейчас вот боремся, иншаллах, народ в Центральной Азии, самый готовый народ — это туркмены. И мы как первые покажем, Казахи, туркмены. да, мы покажем, что мы первые сможем этих идиотов, психически больных людей выкинуть. И нормальный выбор провести, нормально выбрать руководителя государства, руководителей парламента, всех, на всех уровнях руководителей. У вас, когда революция началась в Киргизии, в Бишкеке, 2-3 раза было у вас. Откуда началась? С какого региона началась? Сколько километров от Бишкека они находятся, этот город? Можете сказать? Этот у нас, я живу в Беловодском, такой район есть. От нас, короче, Бишкек 15 километров. А прямо в центре, короче, начался, короче, вот этот президент, ну, люди недовольны был. Короче, пенсия мало был, и этот, ну, зарплата вообще хреновая была. Из-за этого начался война. И мы вместе выгнали, короче. Значит, в вашем городе начался, да? В вашем Белогорске городе начался первый? Нет, центр. А когда министра, говорят, там побили, замведа министра, где это было? Это Акаев был и этот Бакиев когда был или что? Какой президент был? У нас до хрена президентов мы выгнали, короче. Ну, МВД министр, вы МВД министр, кто у вас этот был? Помните, побили его? Он умер сейчас уже. Нет, это не у нас. Это знаешь, это в другом месте это. У вас было? Вы просто... я не знаю. Вы что, в России живете? Где вы живете сейчас? Это били, это Каддафи, что ли, били президент? Нет, какой Каддафи? У вас в Бишкеке был. У вас женщина была 1 год президент. Вы можете назвать ее имя? Как звать ее? Да, я помню. Как звать ее, эту женщину? Орозбай Акымбаева. Акымбаева. Тамам. Окей. Она временно. Золотой, я вам сейчас одну вещь скажу, не обижайтесь, да? Я являюсь лидером демократического выбора Туркменистана, народного движения. И мы сейчас ведем работу на туркменском языке с населением, да, по поводу, вот, почему мы должны встать, когда мы должны встать, почему демократию, должны за демократию бороться и так далее. И если вы не против, я вас вытащу, потому что мы сейчас пойдем на туркменском языке, вам не будет интересно. Окей? Когда мы на русском тоже проводим передачи, да, тогда с удовольствием вас возьмем и будем с вами. Без обида, базара нету. Окей? Ну, ладно, давайте. Давай, брат, всем от нас привет большой. Вам тоже давайте. Салам алейкум. Men nem gerek da troymun ta. Yo aydın maksat dinleyapsınız. Assalomu alaykum. Yang vara murada bağışlarsınız. Ötünç sorayan hemmäňden. Sonra wert turkaňyz jaňelli-de telefonum öştüşönne var bağışlarsınız hemmäňiz. Yok, o şeyler yok. Hormatly vatandaşlar yine Aleyküm selam. Doğru verdim. Ne adam bilecek? 24 adamdan cem 2 adam bir koydu. Kalan doğan verdi. Diyen Näme sorawdy? Doğru. Yine devlete toporu. Rışeyna diyor. Yok, lan vakti biz içine giyinmeli. Bir giyiyor. Kim bilen giyecek? Yine çaydanın deyip ayya. Yine şul hayada şul sonra verilenle kim giyilecek olsa plus koysun. Kim giyilemeyecek olsa minus koysun. Kimin tek
yani çözgüde alan ok bolsa 2 nokat koydum. Kıyın var men bir belden biz bir prosentta bu ne yapmadım ya ne yapmadım falan açık dağılır dedi. Şimdi ben düşünmedim de Murada. Häzir misal üçin diýjek. Wagty belli däl, ýöne haçan Yok diýilse. vaktın biz belli aytsak yine misal için 1-nji maýa biz giýip Türkmenistan'ın içine. Kim giýip bilecek 1-nji maýa Türkmenistan'ın içine bizim bilen. Yani biz gün bar ya bizim Türkiýeden baran Azerbaýjanyň üstüne baran Kazakistan'ın, Kırgızstan'ın, Suriýanyň kapağı yok. İçine giýmeli bolsun. İçine giýmeli yani bar ya şirketlere başlaýar spor. Kim taýýar şoňa? İçine giýmeli. Men goýulajak. Yine diýerler ha. Bolledim inni gideli inni bololi diýip aýýarlar da. Yine biz gitmeli bolsak biz yüzümüz açık. 2 ýyldan beri çykyş etmiyor. Biz bar görüşýär. Bizim arkamızda durulacak adam var mı yok mu? Daşınaklar, içinekler gurulmamalı. Kim o men gidecek, dakansa bizim arkamızda duracak. Davaytı şonu edelim diye plus koyun. Yok, men gidilecekka, men işim var, men yağdayım yok. Yine var olsun, min koyun. Kim entek men çözüldü alamak olsa 2 nokta koyun. Yatıklar. Şimdi şu soru. Maksat, men size bir soru etmeli ya. Buyuran, sağ ol. Aydı. Türkmenin şu güne, Türkmenistan'ın şu güne gelişi, şu yağdaya gelişi. Yani, korku, işlerde koşuyor gelin o. Cemiyet aktivisi yok. Kim oradan sesinizi yapayım ben buradan onu atasın. Cemiyet aktivisi yok. Cemiyete koşuyor yok. Polis ya onu bunu görse korkup yanlarına varan o. Ne yapacağını bilen o. Ya bırakın. Ne yapacağını bilen o. Yani ahlak taýdan gaçyp başladı. Vicdany pese düşüp başladı. Namartlap başladı. Öyle kän yerlerde. Vatançylyk pese düştü. Ya vatan yok. Gurban. Vatan diýsem häzir gurban bolar. Ha Türkmenistan diýsem ine nimede de ursaň internetde Türkmenistan, Türkmen halky diýsem dine iksan haramda çykdy. 2 ýyl prezident. Onuň daşda örnek ýallaklar çykýar. Hak yok. Halkyň suratlary yok. Men dün bir video çykýardım halkyň suratlaryny bir tapayın. Hakyky ýanky oğullardaky adamlar hakyky şäherde bizim hakyky türkmeni ýagny ol uwdurlyşyp surat düşmeýän hakyky durmuş bolýan suratlary gözläýän diýsem tap bilmedim. Gatar. 3-4 saat oturup her bir saýtlardan bir-birden zordan tapdym. Ine mysal üçin başga halk alsam Kazakhstanski narod ya Uzbekski narod diýsem hakyky palubişip durany, ýa-da sadaka geçip durany, maşalar arasynda gülüşip durany, bir topar maşalar çykýar, bir topar suratlar emele berýär. Diýmek halka maşalarda. Halkyň sesi wa, halkyň ýüzi wa. Bizim Türkmenistanyň arasynda Türkmenistan diýsen diňe 2 san kez çykýar. 2 kelleli prezident we onuň daşyndaky tan edýän ýallaklar. Cemal Saparowa, Gülşat, Habib diýdi, Akış diýdi. Ýöne Türkmen halky diýsem şonda da ýene şol çykýar da başga da bolmaz. Ine şu ýaly halkyň üns bermeýän 2 san kez da bizim baýaklarymyza oğurlayan. Men diýjek bolýan adam Türkmen halky ine şol ahlak taýdan gaçdy, ruh welekden gaçdy, mertebe gaçdy, hemmedan gaçdy. Şoňa näme sebäpden boldy? Şoňky güne bir hukuk gorayan gurumlar boýunça gurulma diýär. Ine hukuk gorayan gurumlar diktatoryň elindäki esas dubinkasy boldymy? Şular bizim halkymyzyň gözüniň owadyny şular ýygnadymy? Ýa-da diktator öz gyýyryp halk gokup ýykdymy? Ine kim şuň günäsi? Şu bizim günümüziň günäsi, esas günäkär adam kim? Hukuk gorayan gurumlar, men şulary hukuk goramayan gurumlar diýem. Şolarmy? Diktatormy? Ýa-da şoň 2-sämi? Ýa-da halk ammamyň içinde 3-sämi şoň? Eger 3-sämi bolsa, hersiniň derejesi näçe prosent? Ýa günäsi? Şonu bir aýtyp bersen. Men maksat sen sesini açayın. Aýdyp berersiňiz. Sesini açmaýdy. Açtım. Murada gow tema bellek geçdiňizde, gow tema, gow soraw berdiňiz. Ýanky menem islerýän Google bara taharp ýazýan bolýan şo çykýar ýanky aýdýanyňyz bara.
Taharp yani Türkmenistan diýerdiň ol ýa-ni siziň aýtýyňyz diýalak. Şo nemeler çykýan, oýnatkylar zatlar çykýar, halkdan ýa-da gadymky nemeden bizden zatdan hiç zat görmersiň. Sebäbi başga ýurtdan kyn ýazyp görüň. Ben barlaby gördüm ýa-ni meselem menim gyzyklandım. Google var, Türkiýe diýip ýazýan olyn Atatürk çykar. Taharp ýaz, Türkiýe Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk çykar. Sebäbi Gaýsy Atabaýew tanaýan diýip 86-njy ýylda dowulan oglanlar tanan ok. Buna diktator günäkär däl murada. Inni ýanky emäňde jogap berdim iň soň kaýdan inni başdan pikirimi aýdyp berem biraz çykýanrak kullanmak mümkin bagyşlarsyňyz. Inni bar murada. Deret men näçe günler dinleýän, TikTok'a giren, 10 gün boldy. Sizde girýän, beýleklere girýän, ýene girýän ýanky siyasi däl gurrunlara da geçýän arasynda dinleýän bilen pikirler näme diýip bar. Esasen men halkyň pikirlerle gyzyklanýan. Men ýanky Gurban Gulnamy diýdik. O Berdimuhammed diýilýär, ol adamlar bile gyzyklanmak sebäbi ol adamlar gelip geçici adam bolar. Ýok ýa men üçin. Men halkyň pikiri gyzyklanýar. Halk näme pikir edýär, näme işleýär, näme etjek bolýar diýip pikirlenýär. Şolar biljek bolýan niýetini näme etjek bolýar bular diýip bolýar. Ondan hemmisiniň gurrumy 4 sandak damrada. Men hayran galýan o zadyň nädip kellämizde biziň oturtdylar. Mümkinler. Isletem etip bolmaz. Isletem şonu etip bilmersin. Inandyrmaz men näçe wagtlar izarlaýan şonu. Aýdy beram. Yo, doğru aýdym. Inanmaz ýa şol. Ýöne hakykat çeýle de. Näçe? Indi şu günäti näme? Diktatorun özü mü şunu etdi? Ýa-da şu sagely ýa-ni esas bugün kafe. Bu Koreýan gurumlar etdimi? Ýa-da halkam maşyň içinde, halkyň içinde ýallaklar, halk şolar ýallaklar jogap bermedi wagtynda. Ýallaklar ösüp gitdi. Biperwalyk, ýallaklyk, diktator wefalyk ösüp ýa-ni halk adalatlygy unutdy. Näme günä bar? Eger üçünde de günä bolsa, kimin haýt derejede günäsi bar? Buna öz aýtdym. Olon günäsi ýok men pikirimçe. Sebäbi bar, häzir sen ruhsat berýäniň üçin sen allaýar. Sen bir diýe iki gezek allaýan bolsa diýe-de, bir gezek adamçylyk edersiň. Emma ikinci gezek sen allaýan bolsa, sen meni şoň ananýan bolsa bar, sen samsyk guş kellesin, sen ruhsat berýän. Şoňa sen ýa-ni öwrenşdiň, şoňa sen ruhsat berýän üçin seni allaýar. Üçüncü gezek senden soran o gönmel geçikdi üstüňde. Ätleýä. Allajagam bolanok, o boldy diýip ýanky manipulasiýa etjek bolanoklar indi bizi. Ýa sebäbi doğru. jogabam meno. Üstümizden wagt geçikdi. Ýanky manipulasiýa etjek bolanok. Biz öz-özümiz manipulasiýa edýäs, öz-özümiz bilen gyrylýas, öz-özümiz bilen dawa edip otur, gyrylýyş otur kak, olar otaýdan köşk, şäher saldy. Köşkler diýinni şähere başlady. Welayat salınjaklar, ondan bizi Garom çölüne kowarlar ondan. Yok, olar da koymuyor, onan bermiyor, çölen bermiyor. Gula gerek var alır mırada. Yok, olar 500 bin adam bolsa, yine Afgan halkı sayar, bul olmağa. Ondan India'da bir topa halkla bulsunu getirmeyene. Halk köp bulsunu getirmeyene. Getire işleder, bu gulu gelen halkam neyene, hizmet ediyor, vizası oldum öyüne kaydı. Bunu bağlıklara kıdışıyor. Halk geri de yok. Şu bağlıkları neyse adam az olsa Türkmenistan içinde çok oğurlar oluyor. Çok çıkmaz. Talaf oluyor. Çok için bunu hakiki Türkmen halkından 500 bin köp adamlar kafiye. Hükümette cemi işleyen adam, yine hem hükümet kurumları işleyen adam 320 bin köpte. 500 bin yeter oluyor. Arzunu çalışar yani. Doğru aýtjak. Näme? Indi ýanky giňişlerini aýdyp berem murada men öz pikirim bar, öz çykaran netijemi aýdyp bereýin. Indi mysal üçin türkmenler, oruslar, Akpaşlar gelip näme Göktepäni basyp almaka, şonuna başlaýardy oruslar gelip bizi bolşewikler gelýärdi, basyp alýardy, ýoşurdy nämedi buraya, bize eýetçilik edi buraya. Indi Göktepe gelýär, Göktepe gelmäkä türkmenler her yerde aýlanşyp bören, biri-biriniň hatda ýanky tire taýpalar biri-birilen urşuýup, biri-birini ýamanlap, eýranlar oňa çotsa, näme gizelep, ýanky biri-biriniň aşamyndan kommentariýat begençler ýalak şey dip geden halk biziň halkymyz. Ondan Göktepe urşuny bar, murada
Ene şuurun aydanım için oğlunun mağa gaharlandı, ulura ağalamdın ve de oğlum can edip aytti, inin bağışla sonuna doğru aytsın ekenin dedi mağa. Göktepe urşunna, yani orflar Göktepe çözüktür olun, marlılar kömeğe eliya olun, söğüşen olup idine gidiyorlar. Sonra Mehmet diyorlar, şu tayda orflan kerpicine müyüpperen Türkmenler, atına yannak yılk berenem, koyun verenem, heley verenem Türkmenler, nan yapıp berenem Türkmenler, olar öyle nan yapıp yemedi bu burada. Orsun günahsal ol, sen günah, bizim günahımız. On son biz gaybana yaşap bören, yavana var millet, bizimkiler özlerine vursup bören, hatta ana sarıkları ola tönden anırdadır. Ana Nemet ahallarla marlar birleşelliye, bir olurliyalara şonno anırda nemelere maitti bir birleşecek gelliye olur anırı koyalara şonno birleşen ok. Şeydi vursu gelyeler, on son bizi yank Sovetler birliği gelle, olur biz allı içini ölçünü allı, bize yekece erke adam manglaymıda direp, Gaysra Tabayev diyen bir adam geliptir. Yani manglaymıda yekece erke adam gelip geçiptir bize. Yani yanaklara madır olağım hakkını yiyecekler ne açı adamlar can verip kurban etiptirler özlerini. Hani şol bir döwürde gelip giripdir. Olurum yüze çıkaran, olary Türkmen var yankı çölden gelip olar var çölden gelip şu tayip gelmediler. Olar orf yetiştirdi. Orfun yetiştiren oğlanlar da olar. Yankı Doğru. Sovetler yetiştiren oğlanını. Şimdi burada şolun oğlu eğer çölden gelip o aylat bölün yerine gelip Türkmenistan'ın kartasını satmadılar. Ya Türkmen'den yer şu tay diyemediler. Orfun okadanı, orfun neme afser işlep bölün, polis işlep şu tayda okan Moskva'da onunla gelip bize şoları kurt verdi. Şimdi bizimkilerin kellesine hemme günahını orfun üstüne atacağız. O taydan geçeyin. Ondan sonra bize köp zadi adamçılığı, birek silamanı, birek tökmet atmaller, birek yamanlamallar, oğluk etmeller, gıyvat etmeller, diyen yağlı gurrunları bize orflar zor bilen öğrettik. Kellemize urup kapçıya bolon okup sürgün edip, o prototipten peydalan bizimkilerim yeni bir gayratlığını edip birini yamanlap, ingo adamlar sürgünü uğradıptırlar. Öyle o anda da bolon şon ya. Ingo yaşılığını neme edip, görüpçülük edip şonu uğradıptırlar da o yaşıl var ha. Ay borondaki değerini öğren var ha. Edem mok dimendir de yör deyiptir gönü. Ak sakkal 80 yaşak gelen yaşılığını uğradıptırlar yör deyip gönü yerinden turup duruluna emedekledi. Alıp gittiler diye de hiç de adam eden ok ki adam toplaya deyiptirler. Yani kıybıl deyiptir. Dini uğradıp adam toplap size ne metcek kolya deyip o ben adamlar yaman ya şey dediler mi diye oğlum havada yör onunla deyip gidiye sürgüne. Fakir öldüye sürgüne. Hiç de adam diye noktaya utanıptır da halkım et diye de diyecek kolyanım inni bize yani ahlakı, namusu, ağrı biz de edepte nemeler zatları bolon tire taypacık içinde 50 adam 100 adam İran'da gelip birini ayarlı onlar işte sesini çıkarmadı bizim milletimiz boynumuz ala ayarlayın onu birbirlerini kıyıdan veriptirler yani yine olurlar çok gelse yerem yani kıyıdan veriptirler göç otoatide göçüp dururlar ya diyenleri salgıt terk ettirler son yalak olan millet bizim milletimiz orflar gelip bize adam etti yer verdi yen etti Gaysra Tabayev Türkmen'den geç sabret Şimdi maksat kırmızı onun için bu milletin o hakta sözü yok. Şimdi şu ülke biz konfor sayılarla Türkistan gören Netenka orayında Türkistan karıştırma. Şunun meğeri yine 32 yıl oldu. Şu 32 yılda biz ne yapmasa tohum yılda intek bir halk Türkmen halkının medeniyeti vardı, intelligensiyası vardı, kulturası vardı, deftesturları vardı. Köp zatlar vardı, adatta vardı, erkinlik vardı. Türkmenin yankı vatançılığı vardı, Türkmenin adaletli vardı, Türkmenin ruh vardı, mertebesi vardı. Ne yaptık yine gel Türkmenistan devleti yürüdü. Şimdi bir ortam yok, hiç kimem yok, özümüz de 32 yılla şu noktada yeni geldi. Bizimkiler işte benim şu tayk gelecektim de. Adaletini istemeyen, adaletini gasp diyen, maşinist diyen, vatandaşı diyen, yani ahlak sayıdan sıkıntı diyen, mertebesiz yine şu halkta ıvırlık. Ne mi oldu bize? Burada benim yank aytsak kolyanım.
Ben diyecek kolonum yankı var ya şu tayk varacaktım. Oruslar gelip bir de yanvar öğretip doğulu öğretip yetişmediği birazcık iyida neme uzağa gitmedi yani 100 yıl yani oruslar duran olsa bir adamçılığı ahlakı namsarı doğulu öğrenip ağaç gözdür zaten bizim halkımız var ağaç gözdür birik birini zaten doğrulamaz adam hiç saç olmak bir ağaca tüyürmü diye nokta kim ne mi oldu ecide ganimlik zaten bizim halkımızda var diyecek kolyanım oruslar gitti bir de ne öldürdünüz edeniz ettiler karıştırdılar verdiler oyun getireyim ne yazı koydular oyun var ya ne yazı yollan çıkarıp adamını ütköden ad şonu diktatörü öğren bizim halkımız ol aslında gelenine onyalı adam değerli siz has goğulmeli taparmaz niyaz edil onyalam da değerli men fikrimce bizim Türkmenler ne ettiler sen deyip onu kaldırdılar olamazın adam ütköye son yankı ecene nemene yetuğraya hapala teğule gaharlanan oraya o zaman öyle huday hakikaten hem şoduruydu oraya şeydi Türkmen hakiki ödüne geldi men fikrimce Türkmeni öderkine goyversen hani şular yani oluyor Türkmenin bir depesini Sen diyecek bolyan zadım. Türkmeni özerkine, öz devletini kurup koy verdik kolin. Öz hakiki. Aynen. Yağdayına geldi diye. Ödüne geldi Türkmen yani. Önkü Türkmen'e geldi de bu tarafa giden nokta. Şu nimete, şu notada sen durdoyun. Gelir şu guruna yeni gelir. Ya da Türkmen geldi. Şuna söz vereyim. Siz mikrofonu yapan kıyım Türkmen hoş geldiniz. Yine devlete Türkmenistan Halk Hareketi'nin Demokrasi Vatan Türkmenistan platformasına hoş geldiniz. Yine size soru 32 yılla biz devlet olup, karşılık alıp, onun üstüne dünyada yıkataklarla bir ikinci, üçüncü devlet olup, bir taraflı alıp, şunu iki ul derece alıp, şu güne ne yapacak geldik? Şu güne gelenimiz, beylik halklar, dine karşılık aldı, bir taraflı amalan o, oraya alıp bir ul üstünlüğü madan o, kazanan o yine biz devlet meşrularına üstünlük kazanmak deyip halkımızı şu güne getirdik. Şunu ne mi sebep oldu? Şunu bir düşündük bilseniz öz film oldu. Aydın Türkmen. Salamu aleyküm. Hemmenizlere. Vatandaşlar salamu aleyküm. Ne deyip geldik? Bunun %70% yankı maksat ağımızmış. Şunun açyalı halkın özü binavat. Menem şu Niyazıp'ın ne deyip gelenini, ne deyip prezident olanını, Niyazıp'tan da önkülerini hem tanıyan Gapurov vardı. Gapurov vardı. Gapurov'dan sonra Niyazıp geldi. Niyazıp gelende hem şonun hem rengi royu bunda karasan prostoy adamlar yalıttı. Appak saçı vardı, yüzü hem güneşin izi vardı yüz gözünde hem. Şonu hem Niyazıp'ı şu yağdaya getiren bizden halkımız. Pat halimler. Esselamu aleyküm mehruvan adamlar. Aleykümselam. Her söz verecek Türkmen'in tortun fikrini. Şu pat halimler hem ne deyip geldi? Yukarıdan bir iki sanı 10 adamın arasında bir sanı pat halim olsa sonra yavaş yavaş düzük adamları arasından ayırtırıp pat halimleri kaptalına toplap sonra vez halkımızı pat halim ettiler. Özlerinden bilimli, ılımlı adamlar olsa yavaş yavaş sonra ayırıp başladılar. Türmeye atıp başladılar. Türmelerde öldürdüler. Yine şular yalı. Aslında halk günahkar. Doğru. Yine Niyazov ömüm kezattı. Men bunu tanıyan Türkmenistan'ın birinci sekreter olanı şehir bölümünün Komünist Partiyasının birinci sekreter olanı men tanıyadım bunu. Sebebi men o vaqtda komsomolda işledim. Polittan studentleri Türkzar'ın ikna çatırı vardı 10. mektebinde. Şonu yan grup yorkarlar. Men yankı studentleri getiriyordum. Subotni var. Her fakültetten yankı adamlar getiriyordum. Sonra iş yaptık 6. Subotni edip. Şondan Niyazov yan gelen vaqtda Türkmenistan'a, Moskva'dan. Şonu Moskva'dan bellidiler. Şehir Komünist Partiyasının yankı yol başladı. Yani şu yerden men şunu tanıdım, guruluştum.
Men sordy kim sen näme tüwelime zat diýip kirlerim falan bolup. Menim o wagtda näme 19-18 ýaşlarynda oğlum. Ine şu ýaşlar edýatda diýip göwünlük beren kişi bolup, ýöne onsoň men izarladym. Sebäbi soň gurultoy boldy. Komsomolnyň gurultoyu boldy. Şonu hemmämiz ýygnandyk. Hemmämiz ýygnandyk, şonu çykyş etdi. Onu üns berdim. Manipulasiýa edip buturun keldi. Ondan soň 91-de biz garaşlygyny alanymyzda 92-de mi 93-de ýadymda düşenok 93-de öýdýän. Bular türkmen manada girdiler. Yani şonda hemme biznesmenleri ýa-ni ilymda öňde işleyen adamlary, intelligensiýan bir şäherin nimetine ýygnadylar. Şäherin ulu aktyw zalyny ýygnadylar ýadymda. Şo Karl Marx bibliotekasynyň garşysynda häkimlik wady, Aşgabat şäheriniň häkimi şonu ulu zalda ýygnap bu çykyş edýär, ünsverin. Edil ýygna gaçýar, salam alaykum, men prezident, ine şeýle begenýän, neti gelenler, ine bir türkmen manada girjek bolýar, ine men sözü açyrçok berýän, ine şul yksadat boýunça alyp barýar diýip men häzir ýygnanma diýip başlaň diýip giden bolýar, ahranat bilen. Bu gidýärde Gaptal kabinetine girýär, şo ýerde kamera seredip ahranatyn seredip kim näme diýär. Men şunu ahranaň vekilleri aýtdy, şunu. Biz gitmedik diýär, biz Gaptal kabinetine oturup kim näme diýeni dinletdi ýa prezident. Şoýal gorkup adamlar şo ýerde izarlap ýören kezzap. Şo 92-93-de şo eýýär. Şoýaly manipulasiýa bu eýýem gelenden özüni döwleti özüne privatizasiýa, huzurlaşdyrmak üçin gelen adam, türkmeni östürmek üçin türkmen halky muňa ýallaklyk edip ine sen arka neme türkmen maşhur bol diýip neme däl, mecbur etdirdi. Her halkyň içinde ýallaklar bar. Absolutny her halkyň içinde. Çeçen halkyna mal ýallaklar bar. Sedin kadyryň ýanynda. Hemme halkda bar. Ýöne bir halkda ol bir 3%, bir halkda 30%. Ine türkmen halkynda 90-njy ýylda 30% ýokdy. Gatylsa bir 5% adamlar bar, ýallaklar. Monçuk Musayev, Onçuk Musayev, Recep Tapar, şuraya yallaklar köpdi, Cemal Taparova ýaly. Recep Tapar dagy yallaklaryň iň bir glavny generaly. Ol prezident ýokdy, atam diýdi. Ine hemmeler ýygnakda atam diýende, ýa-ni beýliklerim çekinýär-de. Bu yallak derejesini şeýle bir galdyrýar, beýlikler gurra bilen o. Onu beýliklerim ýaşulim atam da diýip başlady. Ondan Recep Tapar prezidentin kabinetine girende oturup çöküp emedekläp barıp aýagyna okşaýar. Beýliklerim barıp şonu edip başladylar. Görýärmi? Mysal üçin Recep Tapar Niýaz Germaniýa barany men näçe bu zatlar bilýän. Şo ýerde şu zatlar görüp ýören ministrler, vice-premierler men dost bolanlar. İşleşdik, yani kamsamolda işleşdik, bir topar ýygnaklara gatnaşdyk, bir tanış biliş gülüşüp ýören orunlarym. Şol orunlar ýa. Men şolaryň sorýan utanok, sen şolda işläp. O iýeň näme goýan bar diýse wagt düşünýän alaç ýok diýerler. Bul häli hiç gurrun ber ýa. Niýaz ýygnak geçirýän kamera çykaryp aýdan zatlaryny diňe iýeňden başlaýar. Ine şo ýerde şo başlady. 92-93-de başlady şo zatda. Şoň üçin biz ýa Gurbanuly gelende ýa bu bişen wagty geldi diktatura. Ünser Recep Saparov. Germaniýa prezident baranyna şo ýerde ýatanna ýa-ni on ýyzky damaryň sidaşyny ýerine aýryp täze damar goýanlaryny. Bu näme diýär? Gaptalyna özü bir krawat goýdurup, özü ýatyp o urman prezidentim birinji maňa urun ol dermanlary. Eger men ölmesem ondan prezident urun diýip yallaklap gara şoňa wepalygyny görkezýär. Ýa-ni vice-premier gülüşýär. Bu ýalam yallak bolmady diýip ýa gülüşýär ol gynansa da Niýazow hal ýa-da şonu ýa-ni östürýär. Men söýlen bolsaňyz her bir ýere baranda Niýazow Recep
Şunu 10 milyon dolar verdiğini Recep Kassir şol. Hemme Karanaliçkan'ı taklap, Karanaliçkan'ı aylak gelen adam şol. Dime şondan yani. Ne şeydi, şon vepalığından yani. Sonku vepallığı haçanla Niyaz şundan bir daşaşak bolanla granat alıp öz kovlusuna granat yer ya. Şona maydiya yine bana napadiyene oldu. Atam meni halk öldürecek bolýar, ya men sizi goýan dip ýa-ni ýarlyklyk edýär. Bular bu ýarlyklıkda çempion, dünýäniň çempionu. Demokrat Koreýada da bular ýok. Şonuň üçin türkmenleriň ýarlyk hyýaty şeýle bir östürildi. Onam diktatorlar zaprosy var şoňa. Diktatorlar ötüp şu derejeye getirdi. Biz häzir diňe diktator däl, ýarlyklara hem ýatyrmaly bolýar. Şoň üçin devlet tapar baranda ýarlyklara garşy ýürüti kanun meclise ýa-ni masal tökmünde berer. Şu kanunla egerde bir ýarlyklyk et başlasa, kanun esasında birinji 30 gün köçütüp bitmeli. Ýa-ni Aşgabatda hemmeler görýär, masara bolýar. Onam telewizorda görkezmeli. Ondan soň basmaly şonu. Te şonu adamlar diktaturan daşynda ýürüýte haýat urýar. Şol adam el getirikli bolup diktator bolur yani. Onu ömüm diktator. İstenlik yolbaşı diktator. İstenlik yolbaşı gelenine hakları alacak bolup öğü çözecek bolýar. Ýöne hak berdirmän şonu yerine saklaýar. Ünçen Fransa Macron'un hakları alacak bolup her da edýär. Häzir halk şonu koglap ýör. Macron mular üçin bu bardo var ýa-mi? Şoň ajenda diýilýär, kalendaryna seredýär häzir. Ýani halk kalendaryny ýazýar, ýa olur. Ýani administrasiýa prezidenti Şanjaluzi diýär. Şol hökümet uratda prezidentiň barmaly ýeriniň kalendaryny oýar. Kalendaryny aýdyrlar. Ýa baran ýerine adamlar ýüşüp zabas sokup ýüzüne ýaly. Gutoran ýalançy diýip. Ýüzüne atýar. Indi şoň baryan ýerini gizlýärler. Näme baran ýerine masaratyny berýärler. Ine görýärmi, halk şonu diktator etdiren o. Ente häzir möhledä oturýar. Men ýalňyşmasam 24'de oturýar, ýa 23'de mi? Möhledä oturanda basarlar şunu. 100% basarlar. Sarkozyny basarşy ýaly. Ine halk hakyny giderden ok. Mertebet haçan ok. Adalatly, wyjdanly, watançy, ruh berentligi ba. Ýöne bilik milletler hormat oýar. Ine men türkmen bolup arqyn döşmek peçýär. Maňa bir aýt bilen ok. O sen aziat dip, zat dip gurlardan ok. Afrikanlar gelip görmärdi. Ýaňy erenler dil bilen oklar. Ana olar aýdan oklar. Sen niýe zat dip. Ýok, hormat oýar. Ýöne ösün halk gerek ýerine hakyny talap edýär. Men diýjek bolýan adam, Niyaz we diktator eden ýa halklar halkın içindeki ýarlyklar Niyaz'ın diktator isteklerini güçlendirdiler. Şolar etmedik bolsa mecbur etdirdi şolar. Näçe hökümetde ine işleyen adam ine bir ýarlyklar başlaýar. Ulum halya şunu söýler men siýasat ýasap bilýän. Ýarlyklar köpülip başlaýar. Diýmek şoňa maşin berýär, şolar bir zat berip başlaýar, burum ýup başlaýar. Ondan şolar köpüldiýär. Daş döwrüne haýat goýýar. Ýa-ni gelip seriozna ýüzüne aýtmadýar, hakykat aýtmadýar ýarlyklar goýýar. Orada şöyle bir minut gapinizi böldün de geçerersiz. Aýdym.